Türkmenistanda COVID-19 bilen keselleýänler we ondan ölýänler görnetin köpelýän mahaly ýurdun dürli künjeginde okuyan talipler özleriniň ýokary kujaýlarynyň yerleşýän sebitlerine goýberilmeýär. Munyň bilen bagly talipleri Daşowdan Aşgabatda we Lewawa şeýlede mardan Lewawa alyp barýan ýöriti otly gatnawlary ýygyna dolandy. Bu barada Azatlyk radiosynyň bir-birinden garaşsyz 3 habarçysy Daşowdan, Lewapdan we mardan maglumat berýär. Daşowdly habarçymyzyň maglumatyna görä 24 awgustda talipler paýtagty aşyrmak üçin guramalaşdyrylan ýöriti otly gatnawy Daşowdan Aşgabatda tarap uğrady. Ýöne aradan 3 saat geçip geçmänkä otly Maliyap stansiýasynda saklandy we ýygyna öwrülip gaýtadan Daşowda bardy. Aşgabatyň häkimetleri welaýetden gelýän talipleri kabul etmejekdiklerini ma'lum etdiler. Olar munyň sebäplerini paýtagtda koronawirusyň giňden ýaýramagy bilen düşündirdiler. Şol sebäpli talipleri alyp barýan ýöriti otly ýygyna dolandy diýip efirde atlandyrylmasynlygyny soran ýagdaýdan habarly çeşmämiz 25 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Ýatlasak türkmen häkimetleri koronavirus aladalarynyň arasynda halkara uçar gatnawlary bilen birlikde ozal gowşadylan yerli transport hereketini şol sanda uçar we otly gatnawlaryny hem çäklendirdiler. Habarçymyzyň maglumatyna görä häkimetler paýtagtyň ýokary kujaýlaryna okuwa kabul edilen talipleriň haçan Aşgabatda goýberiljektigi barada anyk bir zat aýtmaýarlar. Bellesek Türkmenistanda giriş synaglary awgustyň 1-10 günlüğünde tamamlanan ýurdun ýokary kujaýlarynda okuwlar öňümüzdäki hepde, ýagny 1 sentýabrda başlanýar. Adatlyň mardaky we Lewapdaky habarçylary talipleriň otlusynyň ýygyna dolanmagy bilen bagly ýagdaýyň bu welaýetlerde hem ýüze çykandygyny habar berýärler. Marly talipler Aşgabatda we Lewawa goýberilmedi. Olar häzir öýlerinde garaşýarlar. Koronavirus bilen keselleýänleriň köpelýändigi sebäpli ýokary kujaýlaryny, orta hüner okuw mekteplerini we orta mektepleri heniz açmadylyk barada maslahat edilýär diýip welaýetyň bilim bölümine ýakyn çeşmämiz 25 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Lewap hem beýleki welaýetlerden gelýän talipleri kabul etmedi. Şu günden başlap tas ähli ýerler ýapyldy. Diňe adyk satylýan dukanlar açyk diýip efirde atlandyrylmasynlygyny soran ýagdaýdan habarly Lewaply çeşmämiz 25 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk baýdylanlar barada ýurdun bilim ministrliginden we Türkmen demir ýollary agentliginden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu waka ýurdun bilim ministri Gurbanow Orazgelli Amandurdiýewiçiň işde goýberen düýpli kemçilikleri üçin diýilen ketitleme esasynda eýleýän wezipesinden boşadylan mahalyna gabat geldi. 25 awgustda geçirilen ministrler kabinetiniň giňişleýin mejlisinde prezident Gurbanguly Berdimuhammedow kemçilikleriň jikmejiklerini aýdyňlaşdyrman bu wezipe Gurbangul Kakalyewna Ataýewanyň bellenlendigini ma'lum etdi. Türkmen häkimetleriniň talipleri okuyan sebitlerini goýbermediligi bilen bagly çäre pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda COVID-19 ýeke hadisasyny hem resmi taýdan hasaba almadyk. Türkmenistanda ölüm howply virusyň giňden ýaýraýan mahalyna gabat gelýär. Soň hepdelerde ýurtda koronavirus bilen keselleýänler we ondan ölýänler görnetin köpeldi. Lewap welaýetinde koronavirusdan ölýänleriň sanynyň günde 100 adama ýetýändigini welaýetyň saglyk müdirligindäki çeşmämiz 24 awgustda gurrun berdi. Ýurtda virusa ýoluýanlar we ondan ölýänler görnetin köpelýän mahaly türkmen häkimetleri koronavirusyň ýaýramagyna garşy ätýaşlyk çäreleriniň gerimini ýygyderli güýçlendirip söwda we dinjalş merkezlerini ýapmak esasynda karantin düzgünlerini tapgyrlaýyn esasda güýje girizýärler. Ýöne döwlet resmileri pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda COVID-19 hasaba alınandygyny resmi taýdan ikrar etmän gelýärler. Türkmenistanyň prezidenti birnäçe ýokary wezipeler resmini şol sanda howply keselleriň ýaýramagynyň öňüni almak işine jogapkär ýol başçylary bir wada işden aýyrdy. Köpler bu wezipe çalyşygyny ýurtda koronawirusyň ýaýramagy bilen bagly agyrlaşýan ýagdaýyň başga bir gyýtaklaryň ikrar edilmegi hökmünde kabul etdiler. Türkmenistanda COVID-19 keselining we ölümüň ýaýramagyna garamazdan prezident Gurbanguly Berdimuhammedow bu gezek hem muny resmi taýdan boyun almady. Birnäçe ýol başçy şol sanda saglyk pudagynyň resmiýeti bir
brigada wezipesini yitirdi. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň karary bilen Saglyk we Lukmançylyk Senagatynyň ministriniň orunbasary we döwlet sanitariýa hem epidemiologiýa gullugynyň başlygy Gylýejow, premier ministriň orunbasary Geldeniýazow, bilim ministri Gurbanow we döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Öwedow wezipelerinden çekildi. Döwlet habar beriş serişdeleriniň maglumatyna görä bu ýol başçylar işden goýberen düýpli kemçilikler sebäpli wezipelerinden aýrylypdyr. Munyň anyk sebäpleri agdalmady. Ýokynç keseller merkeziniň müdirliginiň ýol başçylarynyň çalyşygy hem bolup geçdi. 25 awgustda hökümet mejlisinde wezipe çalyşygy bilen birlikde Türkmenistanyň adatdan daşary komissiýasynyň kesellerin ýaýramagyna garşy alyp barýan işleriniň netijeliligine degişli meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy we howply keseliň ýaýramagynyň öňüni almak üçin görülýän çäreler barada hatabatlar dinlendi. Resmi habarlarda koronavirus agdalmady we türkmen ýol başçylarynyň ýurtda koronavirusyň ýaýramagy bilen bagly häzirki ýagdaýy ara alyp maslahat edip etmänligi aýdylmady. Birnäçe ýol başçynyň wezipesini ýitirmegi Azatlyk radiosynyň we beýleki garaşsyz habar beriş serişdirleriniň Türkmenistanda koronavirusyň barha ýaýraýanlygy şolsanda delta görnüşiniň tapylanlygy, hastahanalaryň hastalardan dowulu dogy we ölenleriň sanynyň epesli artanlygy baradaky habarlara gawat geldi. Döwlet baş tutany bu gezek hem COVID-19-yň ýurtda çalt ýaýramagyny resmi taýdan ikrar etmedi. Hemma köpler koronavirusyň ýaýramagynyň öňüni almagy işine jogapkar ýol başçylaryň iş başyndan aýrylmagyny ýurtdaky keselçiligiň mövjemegine reaksiýasy hökmünde kabul etdiler. Hususan da Liwap vilayetinde saglyk işärleriniň işden aýrylmagy Azatlyk radiosynyň Liwapda koronavirusyň ýaýramagy we ölümleriň köpelmegi baradaky köp sanly habaryndan soň boldy. Bu aralykda sebitdäki habarçylarymyzyň maska takynmak düzgünine berk gödökçilik edilmegi, mektep bazarlarynyň ýapylmagy we kafeleriň, restoranlaryň hem diň çalyş dehgalaryň köpçülikligiň ýapylmagy barada 25 awgustda habar berdiler. Mundan başga da avtolog bejerýän we ýuýan kärhanalar hem şol güniň ikinji ýarymynda köpçülikligiň ýapyldy. Liwapda transport gatnawyna we ýolagçylaryň daşalmagyna degişli täze çäklendirmeler hem girdiler. Hususan da resmi taksilerden sürüjiniň we ýolagçylar üçin izdaky oturguçyň arasynda plastik ýa-da polietilen goragyň oturdulmagy talap edilýär. Bu çäklendirmeler yerli polisiýa işgärlerine de täsir etdi. Habarçymyzyň sözlerine görä häzirki wagtda Farabdan Türkmenawat şäherine barýan köprüniň üstünde polisiýa işgärleri degişli şahadatnamaty da adamlara geçmäge ruhsat bermeýär. Hatda para almaktan hem ýüzegirýär. Jemgyýetçilik ýerlerinde maskalary takynmak talaby owa hojalygyna da baryp ýetdi. Hususan da paxta ýygýanlar ekin meýdanlarynda maskalarda işlemäge mejbur bolýarlar. Soň günlerde howanyň temperaturasy 43 gradusa ýetýär. Ustyda maskalarda uzak wagtlap işleýänleriň arasynda huşuny ýitirýän ýagdaýlar köp bolýar. Sebetde koronavirusdan ölüm derejesi gitdigiçe ýokarlanýar. Sebetiň ýaşaýyş punktlarynda her köçede diýen ýaly her gün birnäçe merhumyň jenazasy bolýar. Bu döwürde lukmançylyk kömegi hemme el ýeterli däl, keselhanalarda adam köp, hastahanalaryň köpüsi täze hastalaryň kabul edilmegini toktatdy. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä girdejesi pes maşgalalara ýa-da girdeje çeşmeti bolmadyklara hat agyr düşýär. Keselhanalarda we öýlerde bejermek üçin derman satyn almak kynlaşýar. Üstesine derman ýazdyrmak we medisina kömegini almak üçin hem tölek talap edilýär. İşsizleriň sanynyň köpelmeginiň we ilatyň sosial ýeňillikleri almakdaky kynçylyklarynyň fonunda gitdigiçe hat köp adam öz ýakynlaryny goldamak we bejermek üçin öz emlaklerini satmaga mejbur bolýar. Türkmenawadyň bitarap Türkmenistan şaýoryny ýugup sylyklaryny täzeden renklemäge başladylar. Ähli ýerde ýogor araççylyk işleri güýçlü depkinine alınıp barlýar. Prezidentiň iş saparyna gelmegine taýýarlyk görülýär diýip Twitter'de habar berýär. Bu maglumat Liwapda güýçlük buğday ekişine we ak kerwen dawaralaryna görülýän güýçlü taýýarlyk barada habaryň ýanyndan geldi. Ondan öň Azatlygyň marda habarçysy prezidentiň Sewit etjek saparynyň uçar mendiriniň golaýyndaky selçen gogoçolaryň gysagly sürülip aýrylşy we ýaşaýjylar üçin döredilen beýle kynçylyklar barada habar berdi. Emma muharamazdan prezidentiň gatnaşmagyna uralýan şowhurly dawaralar yerli ilatyň gün göderen kynçylyklary barada garaşsyz habar serişdelerine çykýan anyk maglumatlary umumlukda inkar etmek üçin ulanylýany meňdeýär. Şu aralykda mardaky dawaralara gatnaşyp yerli ilatyň kynçylyklaryny görmän gaýdan prezident ýurtda resmi taýdan tasdiklenilmeýän pandemiýa aladalarynyň arasynda
Kaki etrafına hem sapar etdi. Türkmen medyası bu saparın çägini iri dokma toplumunun açılışına bağışlanan ulu davaralar, şol sanyny täze döredilen iş orunları barada hem habar verdi. Emma habarlarda bu iş orunlarının yurtdaki umumi işsizliğin karşısına näme mansynyň bardygy anyklaşdyrylmaýar. Sebebi hökümet işsizligi, ilatın soňky 10 ýyllykda nähili garyp düşenligini, zähmet migrasiýasynyň hakyky möçberlerini resmi taýdan tasdiklemeýär. Gurbanuly Berdimuhammedow lewaby 3-nji sentýabrda gelmeli. Ol Çerjek etrawyna gurulup tamamlanan elektrik istansiýasyny açmagy gelýär diýip Azatlygyň habarçysy öz çeşmelerini salgylanyp aýtdy. Türkmen medyasy buradan Yaponiýanyň Sumitomo Corporation kompaniýasynyň Çerjek etrawyna gurýan elektrik istansiýasynyň işe ýirilmek üçin taýin edilenligini habar berdi. Täze diska Yaponiýanyň Halkara Hyzmatdaşlyk bankynyň beren kardyna guruldy. Elektrik istansiýasynyň daşynda ýerleşýän işi waraklarynyň töweregini Tokoyda arça gaçlaryny eken ýal edip ullokan plakatlar bilen yapdylar. Sebebi daşary ýurtlardan gelen işçileri karantinde saklamak üçin ähli şertleri bolan soň ol waraklary söküp aýryp boljak däl diýip ýerli hünärmen ýagdaý düşünürdi. Täze elektrik istansiýasynyň işe ýirilmegi ýurdun günnäger sebäpiniň elektrik üpçünçiligi üçin zerur tehnik şertleri we täze iş ýerlerini öredir. Goňşy ýurtlara eksport ediljek elektrik energiýasynyň esas çeşmesini ögürler diýip resmi habarda bellenýär. Ýatlasak Berdimuhammedow 3 ýylyň 2018-nji ýylyň sentýabryna marda gaz we bu bilen işleyen ilkinci elektrik istansiýasyny açanyna ýurdun ilatynyň tok meselesini çözenligini, goňşy ýurtlar üçin haskan elektrik öňerjek deskany açýanlygyny aýdypdy. Emma hakykatda ýurtdaky elektrik ýetmezçiligi uly mesele bolmagyna galýar. Azatlygyň Aşgabatdaky we Tewitdäki habarçylary ilatyň tok güýçlükleriniň adalmaýanlygyny, dawarala açylýan deskalaryň bolsa hakykatda telewizorda görkezilýän bagtyarlyk sahnalaryny taýýarlamaga gatnaşýan adamlaryň, ýogurçylaryň we çäreçileriň işini köpeldýänligini aýdýarlar. Mysal üçin aýdylsa, Azatlyk Türkmenawatdaky we Farabdaky elektrik kesilmeleri barada 18-nji awgustda habar beren bolsa, Mardaky tok kesilmeleri barada 13-nji awgustda habar berdi. Ýöne yerli ilatyň tok kösünçlüklerine garamazdan Türkmenistan beýleki ýurtlary berýän elektrik energiýasynyň daşyndan şu ýylyň awgust-dekabr aýlaryna Kyrgyzstana hem millionlarça kilowat saat elektrik energiýasyny berer.